Salam dostlar, kanala hoş geldiňiz. Mine şu Opel Astra ikilik motor, ýyly 95. Üsti açylan kabriolet görnüşli maşyn. Ýagdaýy erbetde. Şu sähelmände şu taýlaryny kraska berişdirdim. Galan ýerleri sürülip berlen maşyn. Baha 90 diýýär. Häzirden 18-de oňuşyk bar. Maşyn ýene zadyny görkezeyim. Ikilik motor. Motor zady gowy karapko. Ne sürülip berlen, ne tumbalar zatlar abat işlemek nazar oldu. Akkumulýator zady naçala täze. Sürülip berlen maşyn. Obzor edip ber diýseň, goýup ber diýseň de goýup dursun maşyny. Ýazyň maşyny üsti zady açylýar. Aýny 90 milliona Jul zat alanda bir Opel dagy arassaja ne üstlerine çeldi maşynyň. Ine. Mehanika korobka. Maşynyň ýagdaýy. Aýnalaryna çeldi avtomat. Aýnalaryna çilli özüňki. Bir agyr degim zat ýok maşyna. Ine maşynyň yz tarapy. Birazrak kraska güne zat edenmi? Bir alyp bir agyr çykjaýjy ýok. Kraska zat etişdirseň. Bir tigirini goýsaň yzky tigiri. Galan 3 tigir täze eken. Maşynyň ýagdaýy. Häzir otlagym görkezýär häsiýetini. Ine. Otlanan ýagdaýda maşyn. Maşynyň işleýiş zady gowy. Ikilik motor. Eýesiniň nomerini belläp geçerin. Eýesi bilen habarlaşarsyňyz. 90 ýyl alaşjak diýe. Özi bilen gürleşiňiz. Ine maşyn. Anyklap görkezýän işleri. İşleri zatlar gowy arassa. Şunu. Ine bagajam bölek açylýar. Alyp bir agyr çyksaýjy ýok, birazrak hadowoý zadyna seredýäň. Bugün kraskajyk zat berseň maşyna bir ýazyň maşyny bir üýtgeşrägine üsti açylýan. Bir ýazyny arkaýyn üstüni açyp arkaýyn miner ýaly ikilik motor gowy ýeri. Dostlar motoram soradyňyz ine şu motor. Täze çykdy motor. Baha 75 diýip oňuşýar. Taýyn görnüşde motor. Alyp sürübermeli, çykjaýjy ýok. Dwitelem 150-lik şo bir ýarymda. Täze gelip durun şo King Pro bar. Şo dwitelden motoryň ýagdaýy erbetde. Maşynam gördüňiz. Eýesiniň nomerini belläp geçsem. Özüňiz habarlaşarsyňyz. Alarm bolmasaňyz ylalaşyk bar. Iki gapyly. Işlerini men anyklap görkezeyim. Ine maşyn. Üstlerine hiç lagat. Ýyrtyk zat ýok. Ine dostlar, motorum meň öz motorum. Täze çykdy entek motor. 51 kilometr geçdi, hemme zady noldan paket goýuldy. Şu motorum satylýar. Baha 80 ýen oňuşyk bar. Alarman bolsaňyz nomer. Ýaňky şu gök owgan goýdum, oňam eýesi başga nomerini belläp geçerin. Şo maşynyň ýanynda goýupdym. Maşynyny aljak bolsaňyz onam gürleşip görersiňiz. Bu motor maňa degişli. Men nomerini özüňiz-ä bilýärsiňiz. Öň maşyn zat goýupdym, öz maşynym şoňa goýupdym nomerini. Şemal bolupdy zat mikrofon ýok. Sargadym gelýärdi gelýärdi diýip entäk gelenok mikrofon. Özüm Aşgabat tarapa gidip şu ýerlerden aramasam bärden-ä tapmadym dogrusy. Mikrofon bolsa gowy-da wideo çeken zat edenden sesiň gowy eşidilýär-de. Aşakda kommentariýada ýazyp durňyz görüp durun. Ine gördüňiz ýagdaýyny. Hemme zady paket şuň nolda. Şuny gowy tutsaňyz 4-5 ýyl açman münübilýäň şuny. Öýüň bir hojalygyňa bir gerek kölügi dagy oba ýerde ýaşaýan bolsaň. Ekin tikine zada gatnamana. Maşynam goýdum ha Opel häzir wideoň öňünde görensiňiz. Alarmam bolsaňyz 90 diýýär. Oňuşyk bar diýip dur. Eýesiniň nomerini goýup geçdim. Özi bilen gürleşiň. Alarm bolmasaňyz. Erbet komentariýa ýazýanlaram görüp otyryn. Men ýaňy wideo çekmäne başlamak. Men 5-6 ýyl bäri internetde bar. Menem 5 ýyl türkde bolup gaýtdym. Eýran, Azerbaýjan ýurtlara-da girdik, zada çykdyk. Sowukda. Anyklap görkezeýin size. Ine motor 51 kilometr geçdi. Ine bärsine aşaky nola düzülýär. Ýokary düzüp bolmaýar. Öz zawoskoý zady ine şu 51 kilometr geçdi. Täze. Otlam görkezeýin. Açar açsyn ekrany ýanyny. Bulan sesi azrak gatyrak bolýar owgan fekonyň. Bulan külşüýtür bilen beýleki fekonyňky deň gelmeýär. Hemme zadyny işläp dur, poworotnigine çenli ine. Ýa-da şu bärden görünýär. Signalına çenli işläp dur. Motor taýyn ýagdaýda. Ine. Anyklap görüň dewiteline çenli. Arfekon Pro diýip. Bakyna çenli Arfekon 150-lik. Men öz maşynymam kommentariýasyny okap gördüm. Bir 8000 adamdan görüp dur wideony. 300 milliona bolýarmy? Rol goýuşyk eýle edip roly Maşyn ýezadyň hadowoýny geçenseň razwal düzdürmeli şony diýip kyn iş däl 30 manat ony ussalar düzýär. Bir agyr iş ýok özi 30 ýylyň maşyny paşdy bular. Özi 400 million hemme zady kaçtwny kak položny zat bolup bolmajak belli şol biraz çykdaýjy bolýar hemme zat 2022 ýa 2023 maşyn däl bu. Görüp otyryn o bir iki sanam aýal maşgala wideolaryň aşagyna ýöne erbet komentariýa ýazyp çykypdyr hemme wideoň aşagyna. Özüň aýal maşgala bir gelişjek zat etseň o-da. Adyňy tutdurmaýyn. Bir azajyk o-da özüňi tanatyp durma-da halasaň görýän wideony. Bolmasa wideo kän ýutubda geçirip gör. Hökman men bir wideo goýut diýip gelip şu taý özüňi tanatyp komentariýa ýazyp gitmek hökman däl. Menem bilip durun şony. Gowja wideo kastywaly wideo çekmäni. Olam nesip bolsa ýuwaş ýuwaş bolar. Bäş barmak deň däl hemme kastywaly wideo çekip hemme bir deň bolup ýatmaz her kim özi boljak bolup dur. Menem özüm bolaýyn diýip biri boljak bolup çekemak wideony. Menem 2019-dan bäri bar YouTube'da-da, Instagram, Instagramda-da bardyr. Ýazmyrat, Ýazmyraty göz çykardym. 1500 gowrak agza bar. TikTokda bar 36 müň agza. Dogrusy menem hemme ýerde girýän de hemme ýerde agzalarym bardyr. Ýaňy başlamyzak biz hem internete. 2019-dan bäri baryn menem. Aýny özüňi tanatyp durmaň, ine azajyk boldy bir sylaşykly bolsaň bu-da. Nesip bolsa kanala 1000. Mikrofon gezek hepdede 3 2 wideo 3 wideo gelip başlar. Žiguli bar 30 milliona çekip ber diýipdi. Žiguli 6. Ýyly köneräk diýmeseň, maşynyň görnüşi erbet-dä, bir az çykjaýyşsa, motor zadyny remont ediň, teker goýmaly, hadowoý zadyny geçiň. Nesip bolsa onuň wideosyny çekeris. Görüberiň hany motor zady alarman bolsaňyz habarlaşarsyňyz. Instagramda zatlarymy ýazyp bilersiňiz maňa. Men çeken maşynlarymdan hiç haýsyndan pul zat almaýan men reklama edip berdim diýip. Ýöne kanala wideo bolsun, näme görsün diýip zat diýip çekin. Size bir göresiňiz gelýär bir maşynlar nähili bahalar zatlary. Men maşyny sürüp görmeýän sebäbi eýesinden süreýin, sürüp barlap göreýin zat diýmeýin. Birini zatda beren halaýanam bolýar, halamaýan bolýar. Şonuň üçin diňe daşyny Motor garokgaň zadyny wideo alýanda goýýan men. Menem bilip durun 15-20 minutlyk wideo howlukman sürüp görüp barlap basyp görüp. Ony ýaly köp adam etdirip ýatmaýar halaýanam bolýar halamaýan bolýar. Şonuň üçin men maşynlary sürüp zat edip görmeýän wideosyny çekende. Diňe daşyndan zadyndan çekýän-de obyçny. Ony sürdürip barlap göresiň gelýän bolsa öz maşynyň bar bolsa wideosyny çekip bereýin men. Reklama zat edip wideo çekenime pul alamak dogrusy. Hem kanala wideo bolar. Nomerim bar, habarlaşaň. Satyljak maşyn zadyňyz bolsa, wideo çekdirjek bolsaňyz. Öz maşynymda nesip bolsa baryp wideo zat çekip bererin. Kanala agza boluň, laýk goýuň. Şu 20 müň agza ýetmän geçdik şu. 18 bolup gelýär-de. Bir 50 adam ýetmän 18 müň agza bolýar. Köpüňizem agza bolman görýäňiz. Şu agza bolup zat etseňiz laýk goýsaňyz gowja teswir ýazsaňyz bizem şu kastwaly wideo köpräk çekip hepdede bir 3-4 wideo kanala ýükläp durarys. Adam azajyk höweslenýär-de. Maşynyňam ine ýagdaý halasaňyz alýaňyz. Motor korokgy gowy. Kondisioner zat işläp dur. Bir alyp bir çykjaýjy bolýar. Bir azrak tigir goýýaň zat edýäň bir agyr çykjaýjy ýok maşynda. Sürüp ýör. Halasaň alarsyňyz, halamasaňyz almaýyňyz. Başga zat internetde kän tamakarça zatda maşyn. Men ýöne tamak wideo görnüşinde bolsun diýip YouTube-a wideo çekýän. Bir ýandan gowy gyzyl motoram maňa degişli. 80 bolan bilen ylalaşyp berjek. Hemme zat taýyn. Arkaýyn bir 4-5 ýyl açmana münebilýän. Paket zat. Gök motor ol meňki däl. Ol 75 diýýär, oňuşjak diýýär. O-da sürülip berlen, ýöne ol meňkiden bir aý öň çykan, arasy bir aý tapawudy bar. Ol bir 1000 kilometrden gowrak geçendir, meňki ýaňy 51 kilometr geçdi.